Kavullar zanından geçen bombası partlayıcı yüklenen ulağını polisiya idarasının goloyununa partlattı. Adından 6 adam helak boldy, 30'dan owraq adam şol tanny ayarlar we çağalar yaralandy. Bu hüjüm Owgan prezidenti Ashraf Ghani'nin Washington'na Owganistandaky Amerikan goşunlarynyň ýurtdan çykarylmagyny haýallatmak barada alalaşyk kazanmagynyň ýa-da gawat geldi. Taliban jeňçileriniň sözçüsü bu alalaşygyň parahatçylyk prospektlerine ýan ýetirendigini aýtdy. Moskwada janyna kast edilen oppozisiya lideri Boris Nemtsov'un tarapdarlary onun köprüde atylyp öldürilen ýerine goýulan hatira belgesini bejerdiler. Vandallar Nemtsov köprüsü diýen ýazgyny bolup oňa derek maskaralaýjy sözleri ýazypdyrlar. Bu kast edişligiň syýasy häsiýetli bolanyny aýdýan tarapdarlary Nemtsow'un atylan ýerine ter gül destelerini getirdiler we onuň täze portretini goýdular. Ermenistanyň paýtagty Yerewanda himiýaçy işçiler protestde çykyp öz zawodlarynyň ýanynaky ýol bagladylar. Olar tölenmedik aýlyklaryny almak üçin kampaniýa geçirýärler. Polisiýa ýoluň baglanmagynyň öňüni almaga çalışdy, emma protestçileriň maşinalary togtatmagyny durdup bilmedi. Nairit himiýa zawody tasdan işlemesini goýdy we käbir işgärler 2 ýyl bäri aýlyk almaýar. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.